Assalamu alaykum hormatly ýurtdaşlar. Taparaga salamu alaykum. Ha, salam, Halmurad ağa, buğumysyň, bagmysyň? Şükür. İyileşler, salam. Buyur Halmurad ağa, bu nämen gurrun edeli? Bugün gurrun kan kimide etmäge ýöne şu esasy temalardan bir iki tane meseleň üstünde durup geçsek. Şol yeterlik bolmy kady ýani. Birinji temamyz taparaga ine ertir danasy 24-nji fevral bolýar. Bilen bir sene täp 24-nji fevralda geçen ýyl Orsiýet Federasiýasy ya Orsiýet hökümeti hak takyry Vladimir Putin Ukrainanyň üstüne öz harby goşullaryny sürdi. Ol atlandyryna o ýanky bir operasiýa diýip atlandyrdy, harby operasiýa ýöne geçirilýän operasiýalar eger medikler, hirurglar geçirýän bolsa 10 saat, 12 saat çekýär. Men şu harby operasiýa bir aýdan aňyry geçen mene hiç ýerde okap gören ýerim ýok. Böyle bilen operasiýa diýip atlandyrýan uruşy bir ýyla çekdi. İki tarapdan hem gaty kän adam helak boldy, wepat boldy. Şol sany grajdan adamlaryň diňe harbylarda tapara. Çağralar, zenarlar, garrylar. Şomadan atsa bir ýyl dolýar. Bizem şunu şu temany ýerläp oturduk. Günnelik bolmasa da günaşa berip durduk. O maglumatlary öz pikirimizi halkymyza ýetirdik, paýlaşdyk. Öler ýaly görer ýaly. Indi şol Ukraina halkynyň öz topragyny nähil terde goraýarlygyny, ýöne şo terde de biziň halkymyzyň öz topragyny goramak islemeýänligine, eýe çykmak islemeýänligine bir ýylyň taryhy görkezip otur. Onuň üçin men siz bilen başda şu meseleni bir içgirek söhbetdeşligimiz bilen açyp halkymyza görkezsek diýen. Zatlardan netije çıkarmak zarur da bir ýyl boldy bu uruşun gidip durar. Näme üçin şol uruş gidýär? Kimiň hatyrasyny bu? Kimler bu uruşy alyp bardy ýa ýeňiji bolup çykjak bu? Orsiýet diýense näme bol? Ukraina ýeňse nähil bol? Şu soraglar her bir adamyň kalbyna, ýöregine, kellesine, pikirine bar diýip pikir edýär. Siýasat bilen gyzyklanýan adam, ýa öz watanynyň ykbaly bilen gyzyklanýan adamlarda şu pikirler bar sapar. Şonuň üçin şu geçen bir ýylda sen näme gördüň şu uruşda, näme netije çykardyň özüň üçin, döwletimiz üçin, gelejegimiz üçin? Şonu aýdyp bersen, şu pikirleri paýlaşdyň, soň goşmaçy bir zat aýtmaly bolsa menem üstüne goşun, soň ikinji temamyza geçiberer. Ya, diýme Halmurad, ene kän bir soňky döwürde kän ýerlemok. Diýsem bolýar ýöne info habarlar gelýär, geçýär. Bu urur betbagçylyk dünýä bilýär. Şu ikinji jahan uruşundan soňky iň uly uruşlaryň biri. Adam gyrylýan tany Orsiýet tarapyndan gaty kän ýartyny gidilänlerine, ýartyn aýdanlaryna da 100 000'den geçiber diýen Halmurad. 140 000 diýip aýdýarlar da. O her çeşme, her türlü aýdýar. Olin yaralanan tany bilen 200 000'den geçýär kän diýen. Ukraina tarapyndan iki azel ýöne asuda ýaşap ýören halkym gynansaňam gyrylýar. Ýöne ben görýän zadym Ýewropa Orsiýada garşy, şu uruşa garşy dogry birleşdi. Yani Orsi hökman yeňmeli diýen karara gelene meňdiýär-de. Yani Ukraina yeňişli tamamlamaly şu uruşy diýen karara baranlyklaryny görýänden men
O da näýilek boljak, onu wagt görkezler. O ertir bir ýyl dolýar-da. Ýöne şular ýalak datalary ors gaty gowurýar. Ýöne ýeglýännem aňya ketli näme geçdiler-de, ýa-ki gorkulmaga. Yani men elimde ummasız atom yarağı, nükleer yarağı var. Men hipersonik raketlerim var. Hipersonik demek yani tez tiyliğinden 7-8-10 etse tiyliğindeki raketler harmadım var, kincalım var deyip deme diye hayvat katulü çoğu 4 günde har hem ağır nemeler bilen bilmedim o hipersonik neme bilen Ukrayna'nı näde burjak o kaptanında o hipersonik neme de gerek gel o düğün meni dildi. Onun ýöne dünyada korkuýar-da. İmperator 3 diýip yani podvodlotlar var. Yerastı su nemeleri, gemileri, şonno yani balava diýämi, baluwa diýämi, demem. Bulava. Bulava diýip o 16 neme başlykly atom yara başlykly raketlerim var. Näme diýip neme soğurýar. Halburat onu inne ertire çendi bolsa görür, bolmasa da onun şok bilen öňkü tanýan Putin bolsa bu haýwat yani blef diýilýär-de. Oňa da inanarlar mı? Yani Ukraynany yani готовность номер 1 diýilýär-de. Yani adat başary neme häzirli geçilen Olin NATO ortaýadyň nemesinden wayenny potensialinden büdjetine sereden dedi. Esli. 10 etsem, 20 etsem. Ken, onun için bular bir agzyrlyk eden soň orsun güýji yetmesi mümkin derler. Onda da hory haýwaty yatanok. Putiniň kellesem gidiberip durýar diýen ýüzüne gözüne seredýär solyr. O dwaýnikler bolmagy mümkin onu akyldan, rahatlykdan nam nişan ýok. Aljerýan bolmaly. Öz içinde de şu urşup görürlüğün içinde de nätäzlikler çykýar, ne şu Prigozhin o maňa ýarag beren ok eme, ok däri beren ok. O şoň üçin adamlar gyryldy diýip bina düýün bir video nemedipdir. O ýüzlerçe ceset, bir gün ölenşi. O bir de yani lojistika, bizim zakatymyzy ok ýarag däri nememdi beren yok. Wagtynda şoň üçin adam ölýär diýär-de. O däme diýmek. O da bir içinden eýem çatlama diýmek. Bulan da skladlaryna ok däri bolmagy mümkin ol lojistika ýetşen ok. Getirmeti, inemetmeti. Günne 60.000 raket atylýan eken. Büyün çoğun, o bir lokan neme däl, şolar ýarpa ýitdirdi. O diýmek ýeten ok. Ya gelip ýeten ok, ya da nemeleri ýokda. O urşolar ýalak, buny ortaýadyň ýegmesi mümkin näl. Men mümkinem görem ok. Urş gutaraýanda da, yani ortaýat ýyda çekilende, Ukraina territoriýasyny 91-nji ýyllaky granisasyna agyryp çekilende de urş şu taýda bitmeýär-de.
Da bitmesi mümkün değil. Sebebi ben gutordum dip yarağını taşlatıyor ga orsam taşlamaz. Bu da yönü taşlayanla da ortaya o gücün toporlap yeni demeder. Onun hem de düşün ya Halmurat. Ne şu ýagdaýlary bar, men aýdyp biljek demem, ýöne bu prognozyny biz şu uruş başlamakan bir ýyldan gowrak wagtda aýdypdyk eger ýa men uçeýin edip ýönlip demedip ýokan ýanwar aýlary 2022 ýa Putin iyide çekildi şowat ýeke Putini halktan düşürüp bu iş çödülüp bilýärdi. Onu iyide çekmen ýoga gitse hem Putin gidýär hem Ortet gidýär diýip bir şol kemine bilen çykyş edemizde bir prognoz edipdik. Şonunalak ýagdaý. Ortet'in içem neme diýär? Gaýnap dur, ýuwaşlyk bilen gyzdyrýarlar ony. Sebebi bu gelýän jesetler o ýok pikir edenlerinden tany gatken o da bu halkyň içinde bu gillep bolan o. Bize gerek gelýän regionlaryň ken bu uruş bize gerek gel, bizim uruşumuz däl. Biz bunuň tanklarynyň demesini çeketimiz gelen ok. Diýen gatnemeler regionlar ayağa alıp başladılar da ýoş-ýoş. O da bolar, onda hökman bolmaly ortaýadyň içi. Gaty ýa üýtgeşikdir. 22 tanak o milli neme bar da. Awtonomiýa diýen şolun her bir respublikaly alak neme de territoriýa. Şolun öz başlyklyk nemesine dalaş etmäge doly haky hem hukuky bar. Hem kuatly ortaýadyň üstündäki sanksiýalar, onuň şu uruş hukuky uklap ýatan ortada diýildi. Men görýänim şolar Halmurad aga sen gördüm. Bulurdan biraz bizden tecrübelerek bolmagy mümkün. Biz bir parahat dünýäsiň adamsy, uruş bilen kendir işimiz ýok. Doğru sapara ýok Sana aýdarlar. Awal ýa-ma aýdarlar hemmesi dogry, ol hakykatda gawat gelýär, ol eden prognozyny bizim diýen zatlarymyz hemmesi aýdyn suwut nama hökmünde şu kunyda çykyp durdy. Orsiýadyň hem laşajagy görnüp dur, sebäp soňky bir aýyň dowamyna Orsiýadyň hatarynda duran 7 tane respublika biz öz başlyk boljak diýip şolaň wekilleri Ýewrop parlamentine çykyş etdi. Şonuň üçin emme zat Putiniň häkimet başyndan gitmegine bagly bolup durdy. Bir de peýdal tarapy Putin gelse Merkez Aziýa respublikalaryň hemmesiginde de üýtgeşmeler bolup geçjek. Häkimet çarşaw bolar. Ýyllarym çaltdy. Sebäp ol rejimleriň demesi göbegi Kremle bagly bolup dur. Şu taýda meni halk saýlat diýip arkyn gürläp biljek ýeke ýol başy ýok şu näçeli. Merkez Aziýanyň içinde. Onun için Putin'in gitmek bilen bilen hemmesi sıyırıp sıpırıp gider. Yani şolun ornuna ayrı rejimler gelecek, o da başka mesele oldu. Onun için şu kugun ertire çıkıldı näme boljak bilen uluktan sonra Ukrayna öňünde bütün dünýä öňünde sen ýa dogry bellep geçdi. Ukrainada şundan başlap beýem bu harby taýýarlyk birinji derejeli taýýarlygy geçer. Orsun goşullarym, Orsiýa Federasiýasynyň goşullarym Çernigow oblastynyň töwereginde tarapdan Belgradda gara şol frontyň asly liniýasy boýunça taýýarlykly goşullar bar diýip aýdylýar da, berilen habarlary, maglumatlary sagalansa. Ol ýa-da tanklarmy,
topoklarym, beýleklermi? Çak edilişine göre şu nerte Orsiýa çok goşuny ýene bir gezek Ukrainanyň üstüne sürjek. Ýa onu ýeňiş gerekde Putin. Ýeňiş gazansa diýmek men çaklaýşym boýunça soň Hytaý bilenem soň arasyny ýene täzeden sazlap biljekler. Şu mahal Hytaýam onu kömek etmekden biraz gyraraqda dursa onda da önemi ýok Putiniň ýeňiş gazanjagyny. Sebäp Biden düýnüňlükde şol gelip gitdi Kiýewe, Polşa, Warşawa, Hytaýda ol anyk beýan etdi. Biz Ukrainanyň arkasyna soňuna çeldi durjakdyr. Ana ne göreldi nähil bolýar bärden ya uruş ýatmaly bor, ýa-da Putin çekilmeli bor, ýa-da üçüncü jahan olşuny ýene-de bir adym öňädildi boljak. O wakalary erti ýürün görüp biler. Ýöne bize peýdalygy şol ortama Ukrainanyň ýeňiş gazanmagy sebäpçi bolýar. Ukraina halky öz topragyny goramak bilen Orsiýadyň ýanky imperiýa agylygyndan boşanjak ýa-da şondan daşlaşyp alyp barýan ene goranyş uruşy. Eger Ukraina halky ýeňiş gazansa diýmek biziň ýeňiş gazanjagymyz görünip duranda sebäp bize uruşmaga adam aljak geldi. Türkmenleri. Ukraina halky ýeňenden soňra näme ýatan öleni tidetmek bolýar. Sebäp ol garaşdyrlygymyzdan bizden asmanyň oklanan ýaly ilim soňundan al. Onun garaşdyrlykda ýalan bolup çykdygyny many görüp otyr. Orsiýadyň ähli strukturalary Türkmenistan dolanyp otyr şu günde. Bize esasy da çok geregi şol Ukrainanyň ýeňişi. Şoň üçin Ukraina halkynyň tarapyndan sebäp olaň alyp barýan söwgeşi, uruşy, göreşi adalatly we topragyny goraýarlar, öz topragy üçin gan dökýärler. Ene araşdyrmagam, azatlygam watanam şeýdip gazandy. Gan öpülmän gazandyň azatlygyň erkinligiň peýdasy ýok, onu hana görkezip otyr taryh. Şu meselede şular ýarak etip tamamlasak, paragy bunu demeden göre ýanky ruski karabyl paşol näme diýe var onu Gidem şey diýmeli, ruski karabyl paşol. Şo taýyp gitdiýmeli. Şo iýerleýän ýerlerine. O medeniyetli forması lesem diye de tokoyulen görerler. İçine taraf o. Enne ikinci meselemiz para bir enne tebiği betbaçılık bilen bağlanşıklı yani o betbaçılık bizim halkımızı uruştanın beter betbaçılık getirecek. Ola mene Türkiye'de yer veren yer titremesi ya Türklerin aydanında başlıca söz bilen aydılya yani şular ýaly agry ýagdaýyny 2 heptamyndan uzal bolup geçdi. Tamam şol aftershock gaýtalanmasy bolup dur ana öňün boldy ýene-de 6 näçe bal 6-da 8 diýdim 6-da 5 diýdim şular ýaly bolup gaýtalan. Şunam ýalnys var biz kimil gepleşik 22 saat menен uzal ýene-de Altagoly bal bilen ýer titredi diýip Türkiýede ýene habar geldi. Ondan bize hat ýakyrrak ýerde şundandan Täjikistan Hytaý terheden. Ýöne Täjikistanyň öz içinde bir 50 kilometr içinde 10 kilometr çoňlukda 7.2 bal ýer titreme bolupdy. Ata uly dağlyk raýon üçin ýa dağlyk respublika üçin. Ýöne ölen ýitelle barada habar berilen sebäp Täjikistan olam bir şular ýaly bizinkiden kän bir enaý döwletler taýda diktatorly. Gelte gitmedilerden. O hakyky 90-njy ýyllar gelen adam häzir motiza para. Onun bir geme var. Şoň ýelgini ýa bir çeti bizim Lewap oblastymyzda diýilmeli welaýet sözüni tutasym gelene. Şu bizim Lewap oblastymyzda, Çarjy oblastymyzda ýani bir çetine baryp 4-de 6 bolup ýetipdir şota. O barada da kelam agyz dil ýarana Türkmenistan özüň hökümet diýip atlanýan jenaýatkar topary.
olan boldy. Indi şol ýa-ni gepleşikleriniň birine kemine koyupdy da Kartal. Ine Türkmenistanyň şu territoriýasynyň nähili derejede digini şu ýerasty pliteleriň nähili derejede digini şolaryň titremägi ukyby barmy, çökmägi ýa ıranmagy ýa ýokmy diýilen meseleni ana şu taýda alymdan çykaran netijesini kemine kartalaryň üstünden aýan edip goýdy. Ýöne şonda da şu ýagdaýda da birinciden bizim şol hökümet diýip atlandyrýan ýemelerimiz o Jenaýatkar topormy ilkinjilen hatarynda Türkiýe Respublikasyna kömek edenler arasynda ýok, ýene bir ýerlik ýok. Bir zatlar uğradan bolsa oň mukdaram belli däl, adam belli däl, soram belli däl. Türk tarapy Türkmenistanyň adyny resmi maglumatlarda birinji 3-4 güne tutan ýeri ýok. Soňra näme bolup durgançysyň men aýdyp Soğum tutmadılar. Ana, Adam yok. ana. Buna çennem yok. Awa. On san doktor uğradyp bolsan o taýda milyonlap adam ezip çeken regiony on doktoruň nämesi? Olaryň nähil doktor? O doktorlardan Türkmeniň tebibim köp bilýär diýip eşitýär taparagy. Allah gorkozmasyn, olaň elinde ýa pasient bolup düşmek. Onun için ene o halkyň eden kömegini Türkiýede halk Türkmen halky dogurlyk kömegi diýip uzadan el kömegini, gol kömegini ona mene 3-4 günden soň uzagy mezur edip Gurban Gulyň dogmasynyň adyna geçirdiler. Inni ýurdun içindäki ýagdaý kemine çykar görkezip aýdyp berdiler. Şu 50 ýyl gelecekki 50 ýylyň haýsam bolsa bir gününe, bir ýylyna, bir aýyna hökmen şu taýda bolaýmaly ýer titrer. Inni 50 ýyla däl, hany golaýlap Täjikistana geldi 7-de 2. Men bir zat bir ýem bärde palçy bolmaýyn bolsa paragy şuman aşawatda 7-de 2 bal bolup ýer titrese bilemek näçe jaýyn abatlar. 9 barada görürmem ýok. Ine şeýler şonuň üçin bular öz ýurdunaky o kemçiliklerim aýtmaga gorkup ýok, biziň ene semendimiz ýa-ni iň ýokary sortdan biziň ýa-ni ýememiz iň nämeden o betonumuz, simimiz ýa armaturamız dünýädäki iň gowy armatura diýip ýalyn söz diýer. Eger şolaň aýdýany dogry bolsa, bar bolsa näme üçin gorkadan atlar şol aşawatda gurulan o beýik binalaryň içki ýa-ni guruluşyny, padwarlaryny şu taýda durmaly ýa-ni ýer titremäge garşy durmaly enjamlar. Ana ýapolar gurup görkezip otylar. Nähil jaýlar gurýar şol ýer titremäge garşy durmak üçin. Bizde ýeke jaý gurulmy şu tehnologiýa boýunça? Men bilemem. Ýok diýip hasap etdi. Şoň üçin görelim nähil bolýar. Inni şol Täjikistany şu gün taňdan titren bolsa, inni bärligini geçermi, geçmezmi? Onu biz bilebiljekler, onu seismologlaram aýdyp bilmeýär. Kän aýdylsa 2010-dan habar berilýär. Inni näme üçin şu ýagdaýda halkyň özi dymy botyr? Näme üçin halk şu zatlary jogap berýär? Jogap soramy. Näme üçin şol emede bu näde başyna ıňdaryljak bolup duran jaýlarda ýaşamagyny dowam etdirýär? Düşnükli halkymyzyň hem özüni alyp barşy. Nähil beýle öz-özüň pida etmek, näme üçin? Şo bir 5 kvadrat metr jaýda ýaşamak üçin. Bolama tehnologiýasy boýunça ýer titremäge garşy durup biljek jaýlar däl binalar. Men şonu aýdaýyn. Şeýleme, onu men dowam ediberin. Aha, aha. Hawa bolýar, onu men aýdyberin. Hawa. Ýa kaýdarlam geçdilermi? Mhm. Ýema hormatly ýurtdaşlar saparagan internetine bir zat boldy, şoň üçin aýyplaşmaň, men onu özüm dowam ediberin, şu emani şu temany soňuna çyle alyp barayt. Onuň soňra girip ýetişdigi bolmasa da
men dowam ettiriberen ýekelikde. Indi ýurtdaşlar, görüp dursunuz da Türkiýanyň 2 hepdeden gowrak bäri şol titrap gidip otyr ýerde, o deprem diýär ta olar öýdür. Bu öňü soň haçan boljak belli däl. O şo depremiň ýemesi sarsgyny dünýäniň 4 künjüne baryp betdi. Indi hana Täjikistanda şuundan başlandy. 7'de 2 bar. Ol gatullyk hemde daglyk raýon üçin. Aşgabadan dağa eteğinde oturan şäher. O zaman şol plitelerin üstünde dur, tek tane içtim. Indi şu zatlardan sizin oturup oýlanyp netije çykarmaňyz gerek. Hökümete siz gerekler. O zaman siz emmaňyz sadaka aýdylan goýun ýaly bagyşlan we deňeşdirençi. Ýöne olaň özleriniň ýaşaýan jaýlary 10 malum bolsa satlar sebäp bolar özüni gurduran jaýlaryny täze tehnologiýa boýunça, Ýapon tehnologiýasy boýunça gurduran. Emma bir halk üçin gurulan bir ýanky elitka dip atlandyrýar towuk ketekler oldyňa beton. Çara ýararan hemmesi göpürdäpdi kaşap ýerine aşagyny çökmek. Şonuň üçin şuun ýene bir gezek duýduruş berýär. Kemen aýdyp berdi, soň biz aýdyp berdik. Bolýan zatlar aýtdy. 30 ýyl bäri aýdyp gelýär şol Aşgabatyň emmesinde zonasyny beýik binalar gurmak bolan aýtdy. Şolar ýaly howply ýer. Kim diňledi, kim eşdi, kim gulak assy? Hiç kim. Ýöne şu total merkezde ähli ýerden milletin üýşen ýeri Aşgabat. Özüňize netije çykarmasaňyz adamlar hökümet siz barada arada etjek. O ýykylypdyr, ölüpdir diýerler. Bolar özüňiz janyňyza bolar o. Ya çağıranyza. Onun üçin şu meselede dogry düşünüp dogry netije çykaryp dogry çemeleşmenizi sizden haýyş edýän ýaýsamam boljak. Adama ömür ýekegedek berilýär. Onuň adam şekilli ýaşamajak bolsa, nähil bol? Bärdini tebiği betbagyçylyk öňüne almak üçin bir topar çäreler geçirmeli. Ýöne şo çäreleri adamlaryň, halkyň, döwletiň özü geçirmese kim etmeli? Hemme zat ýöne Hudaýa tawşyryp oturmak bolmadan bu tebiği betbagyçylyk elmeden bar, adamda döräli bar. Ýöne şonun goranmak, şonun aman galmak üçin bir adama akyl, huş, el, aýak berilipdir. Hana ýaparlar. Diýjek onda şolan hem oturan ýeri sarsyp dur, vulkanyna oturan. Ýöne şolar ýaşap görä näçe million ýapar. Näçe türkmen öz aladasyny edene. Bize azy tejribe bar durmuşymyzda 48-nji ýyl. Bütün şäherler ýer bilen ýoksan bolar bir näçe sekundyň içinde. Şondan ýene aýyp bolmady, ýene şular ýalyp betbagyçylyk bolsa. Şonu gynanmak bilen size aýdýar. Sizin bir dinleýin, ahyr soň bir boljak geljek öňünden görmän başar, ýa bir çäre görmän başar. Ýurtdaşlar, bu oýun oýunjak zatlar, birden bolýanda, hana gaýtaranyp Türkiýede, indi Täjikistana geldi, ýene bir gezek aýdy. Anda bir sutkada bolan. Ona näme üçin Türkmenistan hökümeti aýdana ýa-ni Çerdew oblastyna 4-6 bal ýa-ni ýer titredi. Hep olar gerekkä şo halk. Titrap emmes keseň aşagyna galsa-da gerekkä. Görkezde 20-nji ýylda ýa-ni tupan geleninde ýa sil geleninde lewap bilen maryň ýylatyny özleriniň garaýşyny hökümet diýip atlandyrýar haramzadalar. Näme ýer titränne baryp size elini gorunu uzatjak hökümet barmy? Bolmaz. Ya ona gelip beni kömek etjek tapylarmy? Olam bolmaz. Özlerine el kömek etdi Türk dogarlamada. Bir samolyota uradanyň bilen ol ýeterlikmi? Ýöne içinde näme bardygyny bilem zaten. Şonu aýdaýyn edmem bir topar soragy şu mal saparaga berjekdim da, ama ýurtdaşlar sapara bu meselede bilermi? Ordan o hojalykçy däl, ol aty uly guruluşçy diýip aýdyp berjek. O oýlap tapyjy.
Öz çyzan, öz tapan, oýlap tapan materiallary bilen jaý saldy içine şüretede. İki sany şaňyrlap duran, iki etaj, üç etaj jaý saldy. Şüretler hayran galyp häzir şuna çelip gelip terediýär şu. Onu berip durarlar Taala şular real talanty. Onu mana şonu özüne özeli bilen salan jaýlary bar. Şoň üçin men şondan sorajakdym da nähil boldy, nähil esasda biz täze jaýlar gurmaly. Diňe Aşgabatda da bütün respublikada biz bir adamyň keseň aşagyna galmagy biz radyda şol bütün milleti biz halas etmeli. Ya şoň uğruny işlemeli. Şol şol real hukuk ýaşaýyş jaýlary gurmaly. Biz öňünden aladylan otyr. Şoň üçin men şu soraglary saparaga berjekdim. Gynansagam şuň häzir geri bilmändir. Bolmasa menem şu ýerde tamamlaýyn. Siz bilen bu söhbetdeşligimi saparaga gelip boşanyna ýa internet dikerlerine bugün bolmasa erti bolmasa duýurum. Ýok men habarlaşyp şu temanyň dowam edip. Ýöne sizden etjek haýyş. Şu bollar gaty hüşgär bolun. Ýurtdaşlar. Täjikistana gelip geten bolsa bize de uzak däl. Bolmasyn. Ýöne birden bolaýsa näme? Hani hukukçuluk gulluklar Türkmenistan. MŞS barmy? Ýok. Kim halas etdi? Hiç kim gelmeýär. Türkmenim Azerbaýjanyň beýlekidenem sebäp öýüdüm. Dogorluk goluňy uzatmandan soňra kim gelip taňa elini uzatsa? Ýewropa asla gerekkel Türkmenistan. Sebäp Ýewropa birligini bizim özüň hökümet diýip atlandyp duran jenaýatkar toparmyzy ene olar jenaýatkar diýip diktator diýip hasap edýär. Onsoň diktatora kim kömege barjak? Hasam emesi ine göne özlerini açyp görkezdi. Göne Orsiýet bilen Putin bilen ine dogan okaşan ýaly gatnaşyp edip bererler. Boldy, Ýewropa üçin ýeterlik şu. Men şona aýdaýyn edim gysgaça şu gulluk üçin. Bolýan ýurtdaşlar hemmäňiz ýyjany rahat bolsun, saglypda görüşelim.